Filtrsiz çekýän gözüme seredäýiňde meň bara allergiýam başlady ýene muny. Ertiriňiz haýyrly ertiriň haýyrla bolmady indi welin şu şu ýapyk wagtam ýok diýerler häzir her gezek açyk gözümiň gyzylyny muny ine gaty erbet gyzardy gözüm allergiýa başlady men şu gün eýdip beýdip horlurduraýyn. Hä Mekge. Ertiriňiz haýyrly bolsun gowumy ýagdaýlaryňyz turduňyzmy sagaman menem turdum şükür diýjekdimde dil gaçdy garaz näme diýjekdim borlaý diýmäýinle o zat bu gün ýene Batyr Aýka Azatçyka hemmämiz bir ýerik gitmeli akyl biz näçe dört bolup bir ýerlerik gitsek siz gaty köpüňiz neme erbetleşip başlaýaňyz birhili. Nähili aýdaýynda, bir hamala bir dört sany neme gören ýaly bolýarlarka, siziň pikiriňizçe näme şeýleka olam? Dört bolup işimiz bar meselem. Bir hili dördümiz bir ýerik üýşýäs-ä, erbet-erbet kommentariýalar ýazyp başlaýaňyz. A tak şeýle wagty aýry-aýry bolsak hiç kim hiç zat ýazanok bilýäňmi? Iki sykym etdim sebäbi o zat ýetenok men Ennamyma-da çalsam, eýýäm ennamyňyza aýry çalmalydyr, bormy? Boljajyk köpräk edip çalyberjek. O zat şolar ýalak. Alýaňyzam kremleri. Gara kremiň daşyny okaň, nämelere peýdaly, nämelere ýetýär, hany niräňize gowy neme etýär, okap, o zat ediň, gözümiň kiçeläýşini, muny, bu gözümi glaza döwdi. Şolar ýaly akylym. Gara krem 200 manada hä ynanyň 200 ýylyňyza dagy gidýär hakyky kän adamlar allergiýa ýanyk yzy bäbejiklaň neme popajygy zady bişse bişik yzy ýaman gowy etýändir şu krem her öýde bolmalydyr şu kremler güneşä öwem güneşä öwem oturjakka muň sezony şu wagt. Boýnaňyzy ýatdan çykaraňzok. Seret, allergiýaňyz bolsa, ondan soň endam janyňyzda gyzaryklyk ýa şoňa meňzeş lýuboý zada dermandyr. Kiçi, uly çaga tapawudy ýok. Yzynda okaň, iýmitlendiriji ýüzüňizi porlaryňyzy ýapýar, ýüzüňizi arassalaýar, ýüzüňize derman. Nem bombasy diýýär türkler muňalaý. Esasanam gyşda bara hiç doýman ulanyp bilýärler. Hawa tomusda-da köp kişi ulanýar, men lişno özüm ulanýan, ýöne gaty nemli adamlar bolýar, derläp duran adamlar ulanmaýar. Ýöne endam janyňyzda lýuboý ýeriňize ýod diýip hasaplaň şuny. Bir ýod şu 200 mandan bahasy bar. 861 83 83 87 nomerden alyp bilýäňiz. Lýuboý ýerde-de satylýandyr. Hemme ýerde satylýar. O ne köp? Aýmelege. Ha, Aýmelege. Hemme ýerde-de bardyr şu zat. Filtrsiz çekýän gözüme seredäýiňde meň bara allergiýam başlady ýene. Muny filtrsiz çekýän. Ýüzüme bir gara krem çaldym irden, biram ine güneş krem çalýan. Serediň nähili ine hiç hili effekt ýokda şu wagt şu taýdalar ine. Şeýle gowy ýalpyldatýar ýüzüňize peýdada ynanyň. Men bara öz zadym diýip öwemok. Lýuboý marka, lýuboý zat bilen deňeşdirip bilýäňiz. Ine UD yşygy bar şu zat bilen. Lýuboý biremi şu gün bara zarýada goýaýyn, her gün zarýada goýaýyn, her gün zarýada goýaýyn diýip unudýan. Şuň bilen barlasaňyz bara nähili nähili effekt, nähili peýdaly zatdygyny görersiňiz. Men şu Mähkim şunam zarýada goýaly lakylym. Şuny görkezeýinmi gözüňize. Şeýle gowy krem bar şuň ikisini işdenem alyp bilersiňiz. Köp marketlerde Haýratda, Çopanly, lýuboý ýerde-de satylýar akalym. Arkaýyn alyp bilýänsiňiz. Mähkim görke. Gülälek priwetsik. Priwet Kak priwet dela? jan. Maňa podarka Maňa jan getiripdir. zawtrak zat ýokmy sizde? Podarka getirdiň maňa. Hawa Ogulgerek diýip seň podpisçiklaň biri. Jana sag bol Ogulgerek jan. Güler ýüzüň gülsün. Diňle Gülä gel-le. Zawtrak äkitsene göz etdeleý. Nirä? Öýüňizde iýeli-le. Hiç äkitme ýöne. Adam iýen Şu ga. hiç äkiderin. Şu adam iýen zat öýüňizde iýeli. Gowy halwasaň bar dälmi? Hiç zadym ýok. Men-ä satýan garaş. Şeýle şu. Ondan näme bar? Girdi-de haldyny. Gülijik bar eken. Halwasa ýokmy? Ýog-a. Aşakdan alýan özüm. Ha, zeýtun zat bar. Boldy, boldy gül ýaly. Zawtrak şu men hiç äkidýän barybir seni. Bilek çyk. Ýör al kiçjek bolsaň. Hiç zadym ýok. Boldy bize şo. Gül ýaly. Çöregimem ýok. Bar eken, çöregem bar eken. Pişme bar eken, pişme gelipdir. O Azatuşkaň o zadyndan galan o. Men iýen ise bolanok. Zaýa gyz. Dört eken. Dört günlük pişme ol. Bäş günem hele ýük goýar. Pişelim onu. Şimdi gep gözleýär şu wagt. Gara krem diýýär, allergiýa peýdasy bar diýdiň-ä, gözüňe peýdasy ýokmy diýýär. Allergiýa, daş allergiýaňa-da peýdasy bar. Gara kremiň gözüňiziň içine sokmaly däl-ä, akylym. Asyl gözüň görmeýän bolsa peýda etmez aňa. Ýok, Göze gözüm. guýulýan kapsula guýaýmasaň asyl. Ýok, meň indi allergiýam bar diýdim-dä, gözümiň allergiýasy bar-a bilýäňmi içinde. Hä, saňa diýip diýýän Hawa, ony. menem allergiýam Näme, bar men diýdim öz gözüm welin. ýaly bolup at takýamka diýdim. Ýok, gözüm allergiýam bar diýdim. Welin, ana gara krem diýýär, allergiýa peýdasy bar diýdiň-ä diýýär. Gözüňe. Näme dahylly ýeri bar? Içki organyňa diýemde-ow akylam. Şu ýazaňda ýazmana peýdasy bar diý, gowy zatlar ýazmana kömek edýär gara krem diýip aýt şoňa. Adamlar gaý. Gözüňe sokmaly däldir akylym. Bilmän sen gözüňe sokýan bolsaň sokma. Ýok, ýok. Ýüregiň üstüne çal diýip, ýüregiňi arassalaýar diý. Ýüregiň gözüne çal diýip. Daşky endamyňadyr. Daşky Daşy gözüňi gara bolsa-da ýuwadyňda içi ak içine sok. kremiň arkaýyn boluň ýüregiňizi aklaýandyr. Eşigimi çalyşman diýdim. Ýaňky sowugrak boldum, bir zat bir zat boldum. Gideýin men taslama. Aýmelek Homa. Hemmäňize garaşýan. Gowy ýükler gelipdir. Şony görkezmäne gitjek. Görkezişdireýin. Ondan soň ýene Indi meni Aýka batyr Azatjykany alyp bir ýerik diýmäne dogabitgän çagyrýarlar. Aklym biz näme edeli? Siz belki bizi ýigrenip göresiňiz gelýän däldir, ýöne adamlaň göresi gelýändir. Şoň üçin bir doglan gün gutlamana barýas. Soňam ondan çykyp oňa gitjek. O zat ýöne häzir taslamada gowy zatlar görkezjek. Aýmelek Home-da hökman görüp idädaň bormy akrym? Saçym göräýme reňki açyldy. Ýöne maňa gerek aýdypdy açylar diýip. Hä ýyllap men sary ulananym üçin tutman bilýän. Şolar ýalak. Garaşyň görkezişdirjek zatlar häzir ýola çykar. Paýlaşar. Ýusup, Gülälek diýýän indi gaty gally. Indi reklama zat edip berjekmi zat diýseň neme diýýär gör. Bir bir maşynjyk. Bir maşynjyk alyp beräý zat diýýär. Onsoň senem-ä düşýäň çagam içme. Içiberjekmi? Magazyna geldik şu wagt. Siz bärsini o zat islän magazynyňyz diýip bilersiňiz sebäbi hemme zat bar şu taýda. Ine şu meň öz doganymdan öte doganym da şuda meň Ýusup dogan. Hemme zatlarymyzy satýaram. Arassaja oglan. Hiç nemedenok, ynjytmadyk bir-birimizi şu wagta çenli. Şeýlemi Ýusup dogan? Şeýle bolsun, dogan bolaly şular ýaly gowuja çaga eşikler, öýe öýe gerek bolan ähli zatlar häzir gowy edibem bar size gowy skidka edibem aldyryp beren esasam çaga eşik hemme zadam hä gürleşip çyka aýdarsa muňa se eýýäm girişdi-de. Şeýle bir gowy zatlar bar. Mähribanlar, bärsi biziň Aýmelek Home magazynymyz. Türkiýede satýan ähli zatlarymyz şu taýda hemme zady tapyp bilýäňiz. Ine şular ýaly pagtadan şu görýän zadyňyz 470 manatdan bahasy. 470 manat ýöne bambuk bolup gitýär-de ine. Upakowkasy zada neme edýär. Arkaýyn garantiýa berýän. Men bir zat aýdaýyn şu taýsy biziň biziň üçünji magazynymyz bolup gitýär-de hä ýöne lýuboý zady alsaňyzam men size garantiýa berip satyp biljek zatlarymy öz ulanýan zadymy size hödürleýän. Eýle beýle 470 sany doganjygym şu. Hawa bir adamlyk ýekeje galdy. Ýekeje ştuk galypdyr. Bir adamlyk 470 manat bambuk. Bunda ýatsaňyz hiç hili Neme etmeýär. Ine bulam postin pododýanlyk 300 90 manat bir adamlyk. Bir adamlyk bulam çagalar üçin zatlar üçin bularam. Ondan soň gaty kän zat bar. Häzir ýuwaşykdan görkezip. Şuňa da seredäýiň-de şu. Şuň bahasy näçeden Ýusupjan? Şu näçe dogan? Ol 585 manat. 580. Şu suratda näme görseňiz şodur akylyma ýuwaşykdan görkezip geçýän men size. Diňe çagaşyk wiý Aýme oý Aýmelek home hawa Aýmelek homda diňe öýe gerek bolan zatlar ýok. Öňden türkden galan arzanjak eşik görkezjek ine size 120 manatdan 100 manatdan hytaýyňkyny alýaňyz akylym şu wagt men bara hytaý diýip kemsidip diýjek bolamok ýöne umuman. Hytaýyň zadynam il bilýär, türküňkinem bilýär, men prosta şony aýtjak bolýan. 100 manda, 120 manda alsaňyz şu türküň zatlary öňküden galan ýüklem şu 863 50 10 0 näçedi Ýusup nomeriň? 50 10 01 63-lük. 63-lük 50 10 01 türküň hemme zady bar da şu taýda laý 0 ýaşdan 14 15 ýaşa çenli çagaşyklar bar. Indi bir gezek şulary alyp utulanyň gowy-da bilýäňmi? Ine şu bahasy 120 manatdan. Bu da 120 manatdan. Bu da 125 manatdan. Ine her hiljek bahada turetski çagaşyklaram bar bärde.